Özünde de nokla emmekşi. Öyle ya ondan geçerler. Slanya. Kamboy mu gördün mü kamboy? Evet sesin yapık. Sesin yapık. Kaçan var. Yıllar bak burada alem var. İşleyen de. Ne işledi? Pon kıyıvat bollun ha. Ay kıyvat derler bu zatlar. Zanno hakikattir. Ne? Ops druk. Sonra verdim öyle mi kaharlı mı? Ay şuma da bassa bir soru verdi. O diyene der arkayın dost nemes. Yok. Ops sudadın. Niteret. Bassa birini gözle ne? Ne mollu ops. Adamlar düşünene misal için gittin neyme deyip nem ettiler. Lapse de neyem şu gittin de gülüyor. Atoya gidip ben aydıma gidip ben neyme gerek sana Türkiye'men sonra düşünemek. Geldin işsep böyle gülüyor toyu da narmanen. Dostan o zatları liçkada vurla sırf var men o zatlar aytmaktan tanımakdır o. Yani sonra o düşündürür men tamam. Hiç kimin durmuşunda yaşan yok, idima seyrettim, yaşlığımın yarsa yoktu yara. Ağlama diyen aydım. Ağlama diyen aydım. Ama vasile solaydım aslında her kim söy üçün röydüp pikir ediyor. Solaydım Askavada varsan pedilen aslında. Ağlama diyen aydım ama son dinle sozana düşündürüyor. Böyle inne maksat innik plan ne mi? Plan ne tip olsa kulüp dost halalca iş tapıp işlep daşından hem sınıvatçık mı öğretçik. Näme dost biz ardu zat bolmalı näme? Yo bolmalı mesele Agarda yok. ben yüksek derecemi alacak avrayım aldım Allah dönüyün nägile del vatanımdan. Men o hemme zat görmedik zadım. Yoga dost o zatlar lişni görüşýär men sana aýdýadym. Yok sen. Türkmenistan'da yetmedik derecem almadık görmedik avrayım. Ya kazanmadık zadım yok. Olatlar bilýän ha canno. Onun adam bilen mutluya her kim Speron sen yürüň. Bilýän nädir o sen? belki gelecekte men şu çağalamı getirecektirin, okutjokturun. Ya belki bärden başga yurtlara gidip yurt görüp çağalamı haýsy ýurda ugratmalygyny öwrenjektirin. Dost her kim zatpa. O sen näme etdiň bäri gowdy ondan sonra bolmaýasa. Yo men druk ervet niyette diye. Mok gönümen näme berdi garat tanal. Börsün aýdym aýdyp. Düşündüm. Non men onu diýenler aýdym. Näme men bil atak aňyrsyn bilemok. Gönü şu tor. Wow, yo prosta ýazýanlar bar da ne toyum ýokdy maňyrda näme. Allah şükür bu nownaşy näçe gidýärdik. Son leo tirla bela gullulaşa 5-6 tumlarda bolbaly. Gidip börsün dip ölene 5-6 tumanda ýa şeýlegdiň dedi. Görüp görnip men sondan geň alymla ýok sen ýa birini aýdym satanda da pul gazan otyrdyň. Ýöne näme üçin birden gidenini düşünmedim la bey. Ay bey diýme o aýdym satanda alýan diýen ana bir green zona barp maňa duwede delli diýşýalak bolýar. Şoňa da şu aýdymy satmana eltdim o jigim emme blogerler aýdym aýdýaşmar. Men ne de gowaýdym ma al şunu aýtsaň. Isleseň ejen ýazan sen bilaýdallysen ona edip bilerin sen üçin. Yoksa özün aýtdýän neme deýinip eden ladym ana dün görýän ha bir eden adam ona çykyp maňa duwa edip meni gallara aýdydy ýalvardy menem etmedim men şoň üçin ona gyýan mara gyýy maşgala ol bilýän belki gürleýär soň pikirlenýär ana erkek bilen tapawut gyýdym ay galanam çöz Ramzan men mara näme diýeň sana dostum? Enne çödülüşdüň şu wagt nägli ýa dowam edýär. Nämesin çödülüşýän? Prosta garşy tarapdan hereket ýok, özleriniň ünsü böljek bolup harasat ýalak paraşoklary orta çykaryp otyrlar. Özleriniň ünsü aýyrtjak bolýarlar, başga bir söwüş başlarýarlar, etjek bolýarlar. Şuňmy? O da adamlar bilýärler ho. Men kim bagsa bolýan? Men nähile şu derece şu avraya geldim. Bu başgalary men hiç kime jogap beremakly. Özlerini gorap başardyn, olar wara bagsa bolýan. Özlerini gorap başarmaýan ýagdaýynda çykyp maňa sen masenik dip ýatyr, men şu ýasma sen
Eynik bolda gapyma adam mararda o kakıp. Enem atam bimala ederdi o. Yo bilýärler drok sen o bärde çörek beren olanna senlik mesele ýokla. Ýöne men haýran galandadım ýa prosto özüm oturup diýänne diýän. Toýa gidip gör awray wa bilýärmi? Le boy bagsa kime näme diýene ýok dip bilen oklar. Diyecek sondan bir denem gidip sen golün näme çygitdik kada. Ba şükür. Yo birden näla näme üçin birden. Gulýaly 5 aýda dökdi o. Garaşdyryp men şu ýylyň başyndan zatlamy tawşyryp maýda geldim duru. Birdenlik zat ýa ýylyň başyna dokument tawşyryp maýda geldim. Ay bolýa gowdam Baýjana şükür. Ve bara kän kişi var şu taýda, birat senem son ýalak bolmagyň ahmal şolary diýesim gelýär. Doğanjukla men näse edip orta çykdym, masalla pikir etmäň, men kösenip, men zat edip bilýän özüm üçin neme diýänler öýdüp düşünýänler bar. Men kösenemok, men Allah şükür wotymynda men özümi alyp çykdym. Ýöne men ýaly özüni alyp çykyp bilmeýänler bar. Şäňmi hiç ýyl tanışdyk, bilişdik şu ýurtda gezýänler bar, gelenler bar. Ana şolar üçin men birat şu zat edýän. Men özüm şolar näme diýär gowy iş bar dip akydip soňam sok galarmy, işe talanoklarmy? Pesalyk ýa mysal üçin näme ustady dawa gören näldin emme wiýany men öňem düşünürdim seret men sana düşünüröýin. $1,500 berip dowgur alýanda gelýän usta. Hawa. O aýlyňam $500-600 3 aýa bulara beren 1,5 ödöýän 4 aýam opştaýda işleýän 4-nji aýlyňam alýandanym oňam ýartyna ýydyňa bilet alýan ýartyna da çagalaňa süýç kök alyp 4 aý it bolup ýydyňa barýan. Oňa düşündim şonu öňünden sen gurulmadyň bolýar. Gurulşeňde başsa da sen barsaň bolýa, bar bir aýjykçyda diýdiler, ho maňa bir aýjykçyda seni okuwa geçirip kömek edip seni öz ýanyma aljak dik gurulanlar ho. Men 50 gedek soradym ho şulu işe men çıdarmy ugrad ýany işiňizde biz ho iştat görmedikdir bilýänsiň men äne. Yo bilýärmi? Geldim hem mysal salonda işläp berýän arasdaja 10 ýyl biz o agyr iş razna raboçylyk görmedik biz diýip aýtdym. Olaram ilk gel mesele ýok, gelýänçäň pul alýançalar näme bolsa soňam baraň soňam düşündim ýön dogry ýok. Ay bolýa birat sen o wagtlar neme bolýa düşünýän. Ay bolýa drok gaýrat et. Näme diýen? Ýes, şo bizlik näme bolsa bilýän. Ýa-da. Ýa şuma şu garasady gözläp şu çagany göreýinip açdym bolýan. Onam tapy bilen atlar öýdýän wara. Ikiçäk gurulaşyk gollum, ikiçäk gurrundan gaçýa. Bärik çagır diýän, bärik keli bilen at. Ay bolýa harakatlar da o kelän oturmadan aýdyrok. Hemme da giňrak bol. Salam aý doglanlara da tamamanja drok ges şoglugymda arkaýyn. İnşallah o sağ ol taňry alçak. Aha. Iň boýur